Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие Türkmenistanцы. Aziz musulmanlar, aziz cemaat, hemmeňizi Gurban bayramı bilen kutlayan, eden sadakalaryňyz kabul bolsun. Öýleriňizde parahatçylyk bilen bolçuluk gelsin inşallah. Eden goýan sadakalaryňyz hemmeti Allahyň dergahyna kabul bolsun inşallah. Men şu gurrunmy başlajak bolýanym. Bu gurruny täzeden gaýtalýanymyň sebäbi giýje habar geldi. Bizim en gorkulu meselemiz şoda sebäbi Covid geldi Türkmenistana. Covid hakda biz kän aýtdyk. Inni en soňky şol ýanky bir demir gazyk Koreýa şoda boýnaldy da diňe bizim zalymyz Haramda Berdi Muhammedow boýnalana bol. Şu adetçenni. Inni ýöne bulatlar hiç bolin her kim daşynda inni adamlar ýuwaşyk bilen bir näçek uşa millet düştü, ahire bir ýagdaýa düştü, ağlagy düştü. Bir yok diýip milleti ağlap ahire inni hemme bütün Türkmenistan'a millet gyrılıp ýatyr. Her öýde, her o köçede, her owada, her welaýatda etrafda adamlar ölüp dur. Ol hakda bizim ozalam habarımız var, yani en gorkulu meselemiz yankı türmelerdi. Bizim seyahatada adamlar Türkmenistan'ın içinde şu vat plançı milyon, 2 milyonun kene adam yok. 50 milyona namazerler türmenin içinde oturanlar. Yalan söz diye ne mi diyelim orada. Yine şol 50 milyon içinde pikir edin bihadır dine yankı bayram aliyin şol Simyorka deyilen türmesinde 7800 adam var. 7800 adamyňam giýje gelen habara göre 3500'i yatyr galy bilmän yatyr. Zonaň başlygy mara ba gaýrat edin, ajrak naharyň iýmägiz adam ýok. Otak olary ne olara bir ýanky swidany bar, ne olara bir ýanky bir gelenne olara bir peredaça diýär şoňa meňdeş hiç sat ýok. Adamlar bilen näme? Adamlar oňala kesellen ýagdaýyna gaýtan bolary gowrak nahar bermeli. Indi men ýüzünjek bolýanam ýanky bir Haramda Berdi Muhammedow ýüzünjek. Sen hakyky bir öýüň mana sen şu itiýeni saçar diýenler gaty dogry. Sen hakan aýal maşgala naşarlara döden adam. Şeýle doň ýüreklik diňe siziň maşgalanyňdan çykýar. Nenen dödýän şu millete? Ha? Odala boyun almadın. Inni boyun almalı vaktın gelenne de ne kömek ediyen. Minne bolya bey daşınla kadınlar her kim özü oňordugyny ne diye. Abi türmäň için näkiler näme etmeli? Sen näme olary näme resmi qadiýetin çykaran karary barmy? Olar öldürmeli atmaly diýip, ha? Ölüm cezasy berilmi? Näme üçin olar ölmeli türmede? Ha? Kimse yarım gram tirýek üçin ya 1 gram üçin otyr. 10-20 ýylla basyp ýatyrsyň. Muňalyk ýagdaý ýurduň içine gelen soň sen näme üçin amnistiýan bereňak? Gurban bayramçylyk çykar milleti. Boşot beýlede bir zat bolmy 50 miňläp adam saklaýan sen. Ha? O Vasmörkada da var, ol birinji zonada da var, ýanky şagal diýe beýleki diýe. Hemmesinde var. Balniçkalar dolu, ol inçe ketelliğin üstüne ýende Covid ertip otyrlar. Bir düşünýärmi sen bir nähile bolsa bara oku ilmini alan adama, sende bara bilim barda insap ýok sende, wyjdan ýok sende, namus ýok sende. Düşünýärmi? Sen edýän zadyň, sen milleti gyrgyna saljak bolýarmy? Ha? Nenen döde bilýän sen şu milleti? Indi men ýanky bulara seredýän adamlar var, ýanky bir zonaň başlygy var. Ol ýokarda şol nemen bir Haramdan bajysynyň ýaşaýan şol 15-nji kwartal näme gazy dasandan täze ol ýanky jaýlarda ýaşap ýörnemen. Näme emweden başlygy ýanky Çakyw. Sen hem ýaşap ýörsiň bu ýanky Haramdan bajysynyň öýüniň gapdalyna. Ya da bayram alyň zonaň başlygy. Bir rejim ças, oper ças. Sen näme ýöne geçirýän bulat? Ha? İkat tepişer arasynda eşek öler, bilýäňizmi şonu? Ha? Çakyw eger men ýalňyşmaýarmadan sen şol konwagda bogatyr bolup işläp ýören Çakyw sen? Nädip sen BMW-den ministr bolanyňy bilemek?
Yana vara millet bir ayağa qalansan sen bu galtır bolun, minister bolun tapağını bilmez. Yekövüne cevap berdirmez. Şu sana nirde değişli adam olsa şolan hemmetin bir yana ucundan sıyırma edip koyarlar. Millet bu yudon kanını, bu çeken azabını yadından çıkarmaz. Akmal olmağın, şol oyun yönü oyun neler? Şol eşeksiniz siz. İnni men millete yüzlenecek olan. Ediz cemaat, hormatlı adamlar, doğan kardeşler, dostlarlar, bütün Türkmenistan'ın rayatları, bu halkın başına gelen zalimler odola harammaşı, son biyanka haramda dedi. Bunun hemme oyunu çektiniz, sesinizi çıkarmadınız. Elinizden zadınızı alırlar, sesinizi çıkarmadınız. Biznesinizi alırlar, sesinizi çıkarmadınız. Yurdun içine sığdırmadılar, kaçığı vurudunuz. İnden bir bela geldi olin mara, bunu da bir iyilin etmeyen oyunu etti. Ve inni mara yankı bilya ol orsiyetten gurlaşıp dermanım getirecek olya. Yöne şol kavidin bardığını boyun almayacak olya. Utonmadık kıyız geç ötünün utonur edecek olya ol. Haramda berdi Muhammedov. Ha? Sen o şağış oyunun etme boyun alışın nem. Boyun alla sen şu dermanlar resmi yağdaydı gelsin halkına da kömek et. İnnem görýäňmi şu bela gelen soň size yurdun içine girip bilen zat men daşın naklyra diýen. Yurdun içine näkilerim çykyp bilen. Bulara kömek emedip bolana. Bu bir tarihi gapanmy? Bu şundan nähili çykmaly millet? İlki bilen şol näme oturan adamlarda bu türmede oturanları amnistiýa etdi çykyr. Haramda berdi Muhammed'a. Çıkır sen yoksan bu zatlar aňyrty gaty erbettir. Bilgin. Sen ahiri milleti kan çaykaşaga ertersin sen. Çıkır bular bara beytirip bir 50 müňläwen bir basılanmam. Entek el tepäni sanamak men. Çıkır bular bir çıkarır ýalagyny çıkar adam azart oň içinde. Olar biri-birinin üstüne yatırlar bilen mi? Yer yok zonan onun içinde. Tutulan adamdan derdinden. Göver adamlar hadir bir amnistiýany. Adam molna bir tarihte at kazan. Şuňala iş edipdir diýip. Sana şinnem şu bara bir yakın güýünçülükdir. Ya edersin ya etmersin ol sen ımsabyňa ýokdur. Onu ýöne bilen Hudaýdyr. Düşündinmi? Ediz cemaat, adamlar. Egerde biz şunu çydap, inni şotady, inni berde türmelerin içinden siz ne ölüýünü görürsiňiz, ne maslygy görürsiňiz, ne ceset berirler size. Bular o türmen gırasyna diňe gömüler gider. Gaty elbet ýagdaý gelýär. Oň üçin talap etmeli. Gerek bolýan bolsa çaky we yüzlenmeli. Gerek bolýan bolsa berdi Muhammedov bolmany hat var ýazyňa. Biz sizden üýt köşklat dilemedik. Eger ölen bolsa şonu görködüň. Ya siz hiç men näme diýjek bolan aziz cemaat. Hormatly adamlar. Aziz watandaşlar, Türkmenistanlılar. Biz ýekölimiz hiç açanam hiç sat edebilmez. Yurt içinden bize kömek gerek. Bizim dilen kömegimiz nämedi? Maglumat berin diýdik. Berenler var, bermeýän kän. Egerde şu wagt şuňalyk bir kezelçilik başlan bolsa, aşo taýda göýlekçiler gidip dur. Ýekejezem şonu bara surat alyp görkezdiler. Kimden gorkýaňyz? Pagonlardanmy? Pagonly yetmez size. Siz özüňiz gorkýaňyz. Ýöne gorkdyňyzça näçe gorkdyňyzça şonça derbet bolýanlar. Muň aňyrsy gowdýar. Hormatly adamlar, edil millet, birazçyk jemleneliň, birazçyk bir bizem hereket edeliň. Ýoksam muň aňyrsy gowdýar. Talap bir ediňe. Bolmana şol geçip bolýan, şol geçip egerde ölen yiten bolsa, ya ýende niýde bir habar, şonu bir uğradyňa, biz
agzar ýadak bize bir delil bir beriňäsiz. Bu gelen belaň öňünde näme boljagyny hiç kim bilenok, endi muň ikinji tolkun geljekmiş diýerler. Ýöne haramda berdi Muhammed, men sana endi bir sapar ýüzlenýän. Ol aňyrda bara boz gelip gitdi, ay ýokmuşun diýdi diýip sen inni bara badat çekilen soň boýnalmalar leýlen oýnuny goý. Är kimin boýnal bütün dünýä ýüzlen kömekdi, türmelerim boşat. Düşündünmi? Sen başa hiç hili alajyň ýokdur. Ýoksa bu maslaň ýygy gutormaz. Sanam azalmaz hiç. Muň sanam gutormaz, ýygyň gutormaz. Hudaý diýip, towa diýip, estağfurullah, bu edilýän zatlar, bu bolup ýören zatlar Hudaý saklasyn. Milletine ýöwürde, milletine var kömek etmäň ýoluny özle. Inni mundan meter näme garaşýan sen? Daşta görüň ölüm ýetim. Halkyň haky var. Narod imeyt prava. Ey Ilahi Emine, adan yolu atlanan